Seyit Nazar Seydadınaqı Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutyny ilimler güni münasibetli alam boya bilim 21-nji asyrda atly online ilmi maslahat geçirilip, ören tesiri geçen bu ilmi maslahatda ýurdumdyň ýokary okuw mekdepleriniň ilmi barlyk institutlarynyň şeýle-de Russiýa Federasiýasynyň Belarus, Gazagystan, Qyrgyz, Özbegistan, Täjikistan, Türkiýe Respublikalarynyň, Hatay Halk Respublikasynyň, Beýik Britaniýadan, Germaniýadan belli alimlaryň, aspirantlaryň, doktorantlaryň 150-den gowragy, şol sana daşar ýurtlaryň 12-sinden belli alimlaryň 55-i gatnaşdy. Maslahatyň dowamyna ilimde we bilimde düýpli özgertmeleri amala aşyrmak, maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny giňden peýdalanmak arkaly ilmi barlyk edaralarynyň ýokary okuw mekdepleri bilen özara hemde halkara hyzmatdaşlygyny powtolandyrmak, halkara ilmi guramalar bilen bilelikde ilmi taslamalary ýerine ýetirmek we ýaş alimlaryň ilmi barlyklarynyň netijelerini baha bermek ýaly ugurlar aran maslahatlaşylyp, ilim we bilim 21-nji asyrda atly ilmi maslahatyň insanperwer ilimlary, pedagogika, psixologiýa we okutmak usuliýeti, tebigy ilimler, matematika we informatika atly bölümlerdäki işi netijeli tarapdan häsiýetlenip, halkara maslahatda gatnaşanlar ilim bilim ugurlary boýunça halkara hyzmatdaşlyga giň mümkinçilikleri döredýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza, Türkmenistanyň prezidenti Arkadagly Gahrman Serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Ilimler güni münasibetli Türkmen Döwlet Maliýe Institutyny sanly ykdysadyýat ýeşewirligi özgertmek meýilleri we geljek atly ilmi amala maslahat geçirilip, ilmi amala maslahaty professor mugallimler we talip ýaşlar hormatly prezidentimiziň başçylygyny berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne durmuşa geçirilýän ykdysady özgertmelerin ähmiýeti, halk hojalygynyň podoklaryny we jemgyýetçilik gatnaşyklarynyň durly ýaýrawlaryny sanlylaşdyrmak bilen baglanşykly. Şeýle-de Türkmenistan ilmiň we tehnologiýalaryň ileri tutulýan ugurlaryna laýyklykda ýerine ýetirilýän ilmi barlyk ýeşiniň temalarynyň çykyşlary etdiler. Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň guramagyna ýurdumyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda inženýer we kompýuter grafikasy boýunça 6-njy internet ders bäsişi hemde geodeziýa boýunça 3-nji internet ders bäsişigi, şeýle-de genetika boýunça 2-nji internet ders bäsişleri ýokary guramaçylyk derejesine geçirildi. Magtumlaryna Türkmen Döwlet Uniwersiýeti bilen Yerevan Döwlet Uniwersiýetiniň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakyndaky ilalaşyň çäklerini Magtumly Pragynyň edebi mirasynyň Ermenistanyň öwrünülşi atly ilmi amala maslahat online görüşine geçirilip, ilimler güni münasibetli Murat Garif adyna Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersiýetinde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe lukmançylyk ilminiň gadamlary atly ilmi amala maslahat geçirildi. Halkara insanperwer ilimleri we ösüş uniwersiýetiniň guramagynda ilimler güni münasibetli ýaşlar we ilim Türkmenistanyň durnukly ösüşiniň ýollary atly ilmi amala maslahat geçirilip, Döwlet Mehmet Azad adyna Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny ilimler güni münasibetli nesihatym uly ýyla ilimdir atly ilmi amala maslahat geçirilip, ilimler güni münasibetli Bilim Ministrliginiň Türkmen Döwlet Benagarlyk Gurulşyk Instituty bilen bilelikde guramagyna geçirilen ilmi amala maslahat, ilim we tehnologiýalar biziň şu günkü hemde geljek ötüşlemediň esasyny düzýän gymmatlygymyzdyr diýilip atlandyrylyp, Türkmen Owa Hojalyk Uniwersiýetinde ilimler güni münasibetli ilim we tehnologiýalar biziň şu günkü hemde geljek ötüşlemediň esasydyr atly ilmi amala maslahat geçirildi. Magtumlaryna Türkmen Döwlet Uniwersiýetinde ilimler güni münasibetli ýokary okuw mektebiniň kafedralaryna hereket edýän ilmi gurnuklarynyň ýaş mugallimleriň, aspirantlarynyň, magistrlarynyň hemde talipleriniň arasynda ilmi taslama bäsişi geçirilip, ýaşylyk Qayfa adyna halkara Nevit we Gazi Uniwersiýetine geçirilen ilmi amala maslahat berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýokary hünärli inženýerleri taýýarlamakda innovatsion tehnologiýalaryň orny diýilip atlandyrylyp, Ilimler Akademiýasynyň magtumlaryna Dil, Edebiýat we Milli Goýulýazmalar Institutynda ilimler gününe başlanyp ýokary derejede ilmi işgärleri taýýarlamak, berkarar watanymyzyň durmuş ykdysady ösüşiniň aýdyn kepilleri atly maslahat geçirilip, Maýa Kuliýewa adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynda ilimler güni münasibetli ilim ähli ösüşlere badylga atly ilmi amala maslahat geçirildi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Döwlet Gullugy Akademiýasynyň guramagyna Magtumly Pragynyň döwletlik taglimaty, umumy adamzat gymmatlygynyň şamçyrygy atly sanly ulgam arkaly geçirilen çäre ilimler gününe başlandy. Halkara gatnaşyklary institutyny ilimler güni münasibetli ilmi amala maslahat geçirildi. Ol ilim we tehnologiýalar ýurdumyň şu günkü hemde geljek ösüşleriniň esasydyr diýilip atlandyrylyp, Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyny ilimler güni münasibetli ilim ösüşiň we geljegiň ýoly atly ilmi amala maslahat geçirildi. Ilimler güni münasibetli berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ilim, tehnika we innovatsion tehnologiýalar atly ilmi amala maslahat gorunmak ministrliginiň Harwy hemde Harwy Deňiz Instituty tarapyndan geçirilip,
Şanly sene münasibetli ılım geljege ýol atly alma amalamasat Milli Howpsuzlyk Institutyna geçirilip, içeri ýaşar ministrläriniň institutyna şäherde alamlary gününe bagşlanyp, alamlar günü münasibetli Serket Institutyna geçirilen maslahat ýokary ruh welentlige beslenip, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna şanly sene münasibetli geçirilen çäre ýokary ruh welentlige beslenip, şanly sene münasibetli çäre aba ana ifadana Halkara Atçylyk Akademiýasyna da geçirildi. Şanly sene münasibetli Türkmenistanyň alam özgörtmeleri innowasion ykdysadyýet ösürmeň berk benyady atly alma amalamasat Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýaryş Institutyna geçirilip, bu ýokary okuw mekdebinden halkara açyk internet olimpiadalaryna ders bäsişlerine ýeňçi bolan talipleň seýlaglanmagy bayramçylyk çärelerine aýratyn öwüşgün berdi. Ýaşamadan zekin bäsişlerine üstünlük kazanmagy hasam gowunurjy ýagdaýdar.